Ey jawan dost, ikimizden çüreyim. Ol ciddi kulağın aç. Puç hiyal, puç fikir, puç fehmu vehm kelleğini da gelagamasın ha bir vaktta. O da näme? Mene yaşım 20, 30'a varsam nefsim hutbuhut Hudaýyň diýenini ederdi. Ya 40'a varsam ol qana adam bolaryn, hutbuhut özüm nefsim Hudaýyň diýenini edermen. Ya 50'a varsam dogrular öýdedi. Häzir jawanlyk bolýar. Ya 60'a varsam dogrular halis puç hiyallyk 90'a varsa da dogrulyp bermez. Mına halis tut çıkar kelleňdi. Dogrujak bolsa dogrular diýip kan adamlary var. Yaşı 50'a varıptır, 60'a varıptır, 70'a varıptır, 80'a varıptır. Häzirde onumunu gıybet edip, häzirde namazynyň kazasyny almany, häzirde alham kul huwallahyny dogrulmany, häzirde görüni aza berip, döwrüň näkiler güldürjek bolup ömrüni puç geçiren akmy? Geçirmän duran akmy meger? Häzirde bir nefer gıybet etse, azal kep bilen eziyet berdi. Häzirde bir diniň ýyzyna gelip bereni Allah kuwady bolmany gelip beren adamlar görmeýärmi?